51-lenji rete Sirat Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden, Nebi aleýhissalamyň terjime-i halyndan 51-lenji rete. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Pygamber aleýhissalamyň ýaşaýşyndan Gelip ýetdik Jeňgi Bedre. Awwalky jeň musulmanlar bilen kafirlaň arasynda 1450 ýyl mundan owal bolup geçen zat. Ozam Pygamberimiz bar ortada, sahabalar bar, ulakan bir jeň bolupdyr. 315 nefer gaçdy gitdi musulmanlar, o tarapda-da 1000 nefer da kafirler. Şo zamanda bolup geçen dessan diýen ýaly, şo zamanda bolup geçen bir ýagdaý ol. Ozam syratdan, başda Kuranyň dessanlaryndan, Pygamberimiziň dessanyndan näme yzarlanýar, şoň üstünde etikat dogrulanmaly. Ýöne geler-geçer dessan däl ol. O çapdy, bu urdy, ýa şeýle bolupdyr. Ýok. Ola köz jaýynda bolýar ki, tärifi edende hotba-hot seň imanyňy joşa getirýän zat. Emma şu arada bir almaly dersler bar. Şol Sure Ýusubyň ahyrky aýatynda Allatagalanyň özi şu pygamberleriň dessanlarynda ybrat bar diýipdir. Ýöne şundan nesihat alyp bolýar, ders alyp bolýar. Hidaýat bar diýipdir. Rahmat bar diýipdir. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ahyryn aýat sure Ýusuf aleyhisselam. Laqad kana fi qasasihim gat'an şu pygamberleriň dessanlarynda ibratun ibrat bar, pent almaklyk bar. Kim üçin? Li ulil albab akylly adamlardan üçin. Akylly erkekli zenanlara Kuranyň dessanlaryndan Allah Taala ders alýarlar diýýär. Ders bar şonda diýýär. Ma kana hadisen yuftara min dunillah. Kuranyň dessanlary geler geçer gürrüň däl, bolup geçen gürrüň. Walakin tasdikallazi beýne ýedeýhi we huden we rahme. Hidaýat bar diýýär Hudaý Taala Kuran dessanlarynda. Pygamber dessanlarynda hidaýat tapyp bolýar içinde. Hä, şu sada pygamber şeýdipdir, ýarany beýdipdir, şu sada şeýle bolmaly diýip şundan ders alyp bolýar. Hidaýat bilen gümrahyny saýgarsaň bolýar. Ahlak öwrenseň bolýar, iman öwrenseň bolýar. Onuň şu taýdan asyl şol pygamberleriň dessanlaryndan şeýle bir zady yzarlamaly. Ozal bu gije şu geçenki jelesäň içinde bir sürü noktalar bar. Etigat taýdan, ahlak taýdan, iman taýdan şoň bir närsesini Allatala towfyk berse men aýdyp bereýin. Jeňgi Bedir boldy, dogruş-a dogruş. Musulmanlar piruz boldular. We şu suratynda kafirlerden-de bar ahyn 70 nefer dany esir boldy. Ýygyndan eräk adamda öldürildi. Indi şada Jeňgi Bedrde Pygamber Hudaýsalam şu bolup duran ýagdaýy ýalbaryp, sygynyp, doga edip, gaýgy adam iberýär, git, habar al-da gel. Kafyrlaryň leşgeri nirde? Kerwen diýip çykyp gaýtdy-da, kerwen nirde? Habar almana adam iberýär, gelende habar alýar. Näçe adam ola, sorap dur. Şunuň içinden näme belli bolýar? Ke Pygamber aleýhissalamda geljekden habary ýok. Aýendede näme boljaklykdan habary ýok. Şunda bilýän aýdýan zadymy? Pygamberimiz pygamberimiz görä, pygamberimiziň derejesi ynsanyýetde şondan öňde hiç kim ýok. Eşrefur rusul, pygamberleň Resullaň başlygy şo. Resul diýenleri bärki pygamberler, şol ady köp näçe pygamber bar diýenler, dagyk belli däl, 124 müň ady köp pygamber gidipdir da. On şolaň içinden 313 däne Resul bar. O 313-iň içinde de 5 däne ulul azm, sahybany himmet, çyndan bir pugta al pygamberler bar. 5 däne ki bizi biriniň pygamberimiz. Onsoň şol Resullaryň içinde-de iň pygamber başda makamy bar. Emamul Enbiýa. Hemme pygamberleriň ymamy şol. Oň derejesine hiç bir gürrüň ýok. Bädez Huda bozulupdy jümle muhtasarda. Allatagaladan soň bolakam pygamberimiz. Muňa gürrüň ýok. Ýöne gürrüň şunda ki pygamber bir ynsan ynsanyýetde aňrybaş kemala ýeten ýöne Hudaý däl, Hudaý Taala bilen deň-de däl. Hudaý Taalaň sypaty pygamber her näçe ulakan-da bolan pygamberde tapylmaýar ýani. Pygamberimiz pygamber habar alyp dur. Git kerwenden habar alyp gel, näçe nefer, näform, näce. Şu zatlaryň hemme näme belli etýär ki, Pygamber Hudaýtalam alimul geýb dä, geýbi bilen nä, geljekde näme boljaklygyndan habary ýok. Öz ýok ýerinde bolan zadyň-da näform bolanlygyndan habary ýok. Hazreti Aýşe razyýallahu anha enemize töhmet urýarlar. Munafykga töhmet urýarlar, nauzubilla, fahşa edipdir diýip. Ozal boldumyka, bolmadymyka belli däl. Uzak bir dessan ol. Bir aýlap Medine welwele. Nebi aleýhissalam näme diýjegini bilenok. Häzir aşak gelip, ahyr aýdan sözi näme bolýar, şeýle-şeýle. Bir zat eden bolsaň toba et diýipdir-de. Etmedik bolsaň Allatagala seň pakyňy belli eder diýipdir. O-da pygamber şy. Öz zenanasy bir aýda gürrüň Medinede bolanyny bolmadygyny bilenok. Ol nähili gomalak atýanyny bilmeli. Bir sep durla bilýäňmi? Maşynly üstüne palany işanlyk berlipdir. Oşoň işanlyk pygamberden gördüm ka? Ola heleý bolup işanlyk ýaraşmaýar. Heleý diýip beren özi aýda 10 gün namaz okyp bilen umumy suratynda. Özi eger süňkden bolan. Şu işanlyk berlipdir. Porhan, gumalak atýan, tälim atýan. Şular hemmesi ýalan gürrüň. Ýalanlygy nirede? Kuranda, Kuran. Allah Tagalaň pygambarynyň hakynda, zenanyň hakynda Innellezine ja'u bil ifki usbetun minkum la tahsebuhu şerran lekum bel huwe haýrun lekum. Bir aýdan soňram on aýat inýär Hezreti Aýşanyň bigünäligine. Pygamberiň habary ýok. Ol şu zatla şolaň ýanyna barmaklyk, etikat etmeklik adamy imandan, nikadan çykarýan zatlar. Boş bikar. Şola bir zat bilýän bolsa, şo gyzyl tapýan bar biziň mantagamyzda palany gyzyl tapypdyr diýýär-de. Ine gyzyl tapýanlar bar, gider şony tapar-da. Ýüzde-ýüz ýalan gürrüň, şo zatlara hasam etmeli. Ýa Nebi Aleyhisselamyň ýanyna Okul diýen bir taýfadan bir palança adam gelýär, şeýle ýa iman getirdik, palan etdik. Bize din öwretmäne adam ber, Kuran öwretmäne adam ber. 70 nefer pygamber şol berip goýberipdir şonda. Nebi Aleyhisselam aňlapdyr biraz şunuň ynanma elemakçylara gorkýan diýen gürrüň aýdypdyr bilýäňmi? Pygamber ýüreklerinden habary ýok-da. Ozal äkitýänler 70 nefer jünde 69 şehit edýär. Pygamber Hudaý Taala özi öwüt otyrlar. Ýalandan men musulman diýip otyrlar. La ilahe illallah diýip durlar, Muhammed Resulullah diýip durlar. Emma Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eşrefur rusul bolup, şul adamlaryň ýüreklerinde näme bar, şony bilenok. Habary ýok ýa. Ozal ne yaparym palan ahun, palany ýüregimdäki bilady. Bu ýürege düşmek bar-da bilýäň, ýürege her kim gurlap düşýär. Seň aýtýaňda bolaýýar. Başan ahun tasir hüjrinde gezip ýörkä, Bişirwandan bir iki nefer geldi. Meniň bişirwançylygyny bilemok. Onsoň biz-de Aşan ahun tasiri bilen bir näçe gün bäri lülekeşe gözläp ýörüs, şu gäziň lüleni çekjek biz. Ine bardym gelenak, häli bardym gelenak, şindi bardym gelenak. Hom agşam ara bir Iran hodro maşyn gelip durdy, üsti-başy gös-weýran özleri-de şeýle gözledim gäziň zatlary bar. A namazdan soňram bular saglyga soraşyp, gäz çekmäne geldiňizmi diýdim. Olar hawa diýdiler. Elli näme beter hawa diýdim men. Bu-da bize gelen zady ýok, Kümüşdepä gäz çekmäne gelipdirler. Aý men öýe barandan ýa baran ýa ýaňy sms iberdi. Ahun aga, sen näçe bildiň gäz çekmäne gelenimizi? Men bir üçüme gözeşip diýip. Üçüme gözeşip haçan geljek garşy diýip diýdim. O öz-özleri bilady. Bada mantagada şyparym ýalandan ulaldylar-la, gapyýany birin goýýarlar. Bally kim sen palany? Näme getirdiň? Goýun getirdim. Baryber. O tarapdan öňçe o barýar-ha. Palany gelýär, şyparym reňkli goýun getiripdir. Hä, geliber, goýun-da getirdiňmi diýýär. Ýü-ü, bildi diýip aýtýarlar diýýär adam. Pygamberiň öňünde otyrlar-ha. Ýalandan lä ilahe illallah diýip durlar. Muhammed Resulullah diýip durlar. Äkidip barýarlar ýarany şehit etmäne, pygamber bilenok. Näme şu ahun bilen amaly? Näme şu işan bilen amaly? Näme şu porhan bilen amaly? Ýalanlygyny ne bilýän? Hoşa daýy musulman doganym. Şu zatlar ýüzde-ýüz ýalan gürrüň. Bir bar ilmi gaýyp, bir bar enbaul gaýyp. Ilmi gaýyp Allah Tagalaňky, gaýybyň ylmy. Gaýyp diýenleri bäş his bar-da bizde, gulak, göz, burun, lamese, buýaýyşlaý. Şulardan başga bir zat bilinýär-de, aýende-de geljekden. Ony Hudaýdan başga bilýän ýok. Hamana şo habarşynasy bar, hol daşdan bultlary görýärler, tejribe ýüzünden Soňrak bulut gelse gar ýagýar, bijirräk bulut gelse ýagyn ýagýar, ojurrak bolsa ýel gelýär. Özi pişbini diýýär-de, boz howalamalyň gürrüňi. Ine hatda wagtda görýäň ki, ýagyn ýagjak diýdiler, soňam näme ýagdy öten ýyl? Tozan ýagdy, bilýäňmi? Hawa-da doga etdiler ýagyn ýagsyn diýip. Soňam tozan ýagdy oň ýerine-de. Muny pişbini diýip bir bilmek däl, bir tahmin, abi, tahmin gurmaklyk, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, Ilmi gaýyp Allah Tagalanyň hassasy, Enbäul gaýyp, Pygamberimiz şu wagt kyýamat çenli näme boljagyny habar beripdir diýýäs-dä biz. Hudaý Tagalaň beren habaryndan habar berildi. Neňki özi bilsin. Bir sapara gitýär Nebi aleýhissalam, bir adamyň düýesi ýitipdir. Ony ýa Resulallah şeýle-şeýle palanyň düýesi ýitigdi. Pygamber Hudaý men bilemok diýipdir. O taýda munafyklaň birine diýipdir, asmandan habar getirýär diýipdir, Hudaý şeý diýdi diýip. Palanyň düýesini bilenok diýipdir. Pygamber Hudaý sana diýipdir, Allah Taala habar bermese men bilemok diýipdir. Yz ýany Hazreti Jebraýyl aleyhisselam gelýär, ýa Resulallah şu düýe palan ýerde palan baga çolaşypdy, tanapy. Git ýaly alyp gel diýýärler. Pygamber palanyň düýesiniň ýitenden habary ýok. Ony şu taýdan şu zatlaryň gapysyndan barmak Töweregimize şu zady aýtmaklyk gerek, düşündirmeklik gerek. Şu zatlar bir ulakan bir günäkärçilik. Elmi gaýyp Allah Tagalanyň hasasy, Enbäul gaýyp üç däne sura Aly Imranyň 44-nji aýaty, Sure Huddan 49-njy aýat, Goşa suratdan Sure Ýusuf 102-nji aýat, Zalike min enbäil gaýybi nuhihi ileýk. Eý Muhammed Mustafa, şu enbäul gaýyp, habarhaýy gaýyby Pygamberimize şol Allah Tagalaň beren ylmyndan şu berlen zady aýtýar, ondan gögde däl. Arzygaly elham diýip bir zat bar-da. Tarapyň ýüregine bir zat düşüp, bir zat edaýýar birden-de. Oňa näme diýýärler? Elham diýilýär. Keramat diýilýär. O-da ygtyýary däl. Hazreti Omar razyýallahu anhuň dastany märuf-da. Märuf. Ha şu merkat, ine getir. Şu merkat görýän şu merkat. Moleli Haýr rahmetullahi aleý şu merkatynda şu gürrüňi getiripdir, açyklap getiripdir-de. Merkatda Hazreti Ömer razyýallahu anh hakynda dessan gelýär. Babul Keramatynda Hazreti Ömer razyýallahu anh Medinede otyr. Medinede otyr. Ozal birdende jumga günäde adamlar gürrüň berip otyr, birdende ýa Sariýa el-Jebel diýipdir. Eý Sariýa, daga arkaň ber, daga gaç diýipdir-da. Adamlar-da göz ýagty bu ne etýär diýipdirler. Hudaý pygamberden gürrüň berip otyr, birdende Iranyň Nahabedinden gelip bir adam gygyrypdyr. Ýa Sariýa diýip. Adamlar bu ne etýär diýipdirler. Oň gürrüň tökenýär, hutba tökenýär, namaz-da tökenýär. Hezreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anhu bilen Hezreti Omar razyýallahu anhu beter, ýöne beter ýakyn dostmyş. Oňa Hezreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anhu ýa Amirul Mu'minin, adamlary gürrüňe goýardyň, bu aýdan gürrüňiň näme diýipdir. Saryýanny gygyrdyň diýipdir. Bir gözüň öňüne geldi diýipdir-de. Özi bilip eden zat bir näçe gözüň öňüne geldi diýipdir. Bir aýdan soňra habar gelýär, sahabalar şo zat urşa gidip durlar, kafirler olary daş-töwerek gabajak bolup, şonda şol biriniň sesi geldi diýýärler-de, şu Hezreti Omaryň sesimişdik şo. Muňa diýýärler keramat, elham bolýar talaba, o-da ygtyýary däl diýýär. Eger Hezreti Omaryň şeýle bir gudraty bar bolsa, oturan ýerinden Iranyň leşgerini, Rumyň leşgerini pedaý eder oturar-da, Haýt, beýläk baryň mundan gelýär, haýt, ondan gaçyň, ondan baryň diýip. Şundan näme satjak iş barmy näme? Şu taýdan şyda şähetde şuny kabul etmeli. Özler türkmen ýaramyzda öňräjik keramat ygtyýary, keramat ygtyýary diýip kän dawalaşdylar-da bilýän. Men ahyr baba şuny diýdim, tökedeýli-de şu gürrüň diýdim men. Näparyň? Bir iki aý wagt berdi gomşulara. Kimi weli bilýän bolsaňyz, kimi Hudaýyň dosty bilýäňiz, çagyryň. Biz-de barjak şeýle köketsin diýdik. Aňsatjak dälmi näme? O ahullaň biri Türkmensähra bilen bitin Daňatar bilen, Daňataryň hakynda urşup ketýär-de. Daň atsanak, daň atmakasy namaz okaýaňyz, bir zat etýäňiz, dawasy ýok. Daň günde atyp dur, ahulla içsin gitsin-de görsün-de da näme, şoň bir dawasy barmy şoň, dawasy ýok. Daňa Hudaý atdyryp dur. Günde kim batyp dur. Dawa gerek ýa kim oňa? Onuň şu taýdan şu mesele gaty bir möhüm mesele. Sahabalaryň arasynda-da etikat pygamberiň hakynda şemişdi. Biziň aramyzda şu wagt şeýle däl. Inänekem Allama Leknewi rahmetullahi aleyh Mejmu Resalişi bäşden jildiniň ştatynda El-Atharul Merfu'a fil Ahbaril Mewdu'a diýip ýalan hadyslary ki aýdylýan zatlar diýip üýşürip aýdypdyr men hä şundan şyba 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 diýip aýtýar-da. Pygamber Hudaýtagala hakynda diýýär, ýok, ýok, gürrüňleri aýtýanlaryň ummatyň içinde şo aýdypdyr. Hatda şu mowlud okaýanlaryň aýtýanlary şeýle okyp berenlerdir. Ki pygamber hazyr nazyr diýerdi, görüp du, bilip du, Huda pygamber görüp duran bolsa, bilip duran bolsa näme aýaklara girjek, utanmady. Näme bolup girmeli oňa? Sahabalar Allah tebarek we taalanyň görüp duranlygyny, bilip duranlygyny bilip, iman getirip, haýa edip, Ela hine ýestagşune siýabahum, aýak-gola gidenlerinde utanyp, balaklaryny göge çekýärler, etek çekýärler hawa. Ýygnagrak oturýarlar olar, ýygnagrak. Hawa. Ela innahum ýesnune sudurahum liýestahfu min diýýär Kuranda sure Maidäň başlarynda gelýär-de. Sahabalar haýa, Allah Taala görüp dur, näme etjegini bilmäni, Allah Taala habar berýär, Ela hine ýestagşune siýabahum, ýa'lemu ma ýusirrune we ma ýu'linun, Allah Taala daşy içiňizi bilýär. Men köne görseň bilne görmän durma näme? O Hudaý Taala hakyndaky o zatlary saklap bolmaýar. Allah Taala şu gün haýa edip aýak gol egdenini sahabalar ýygrylarlamışdyk. Indi pygamber-de görüp duran bolsa indi başga işini tapypdyr şonda biz onda. Biri göz ýapyp duran bolsa bar adamlardan nähili sen ýaşamaly, nähili söhbetdeş bolmaly, nähili aýak ýola girmeli-ow. Solafe diýen bir zenana, Solafe diýen, muň iki ogluny jeňde öldüripdir. Sahabaň bir dessany bar. Sahabalaň etigaty pygamber hakynda nädire? Sahaba jeňe gitýär, öldürjek bolupdy. Pygamber menden habary bar diýen gürrüň barmy şolarda? Solafe diýen bir zenanyň iki däne ogly bu jeňde öldürilipdir. Jeňgi Uhudda. Kim öldürdi muny? Asym ibn Sabit diýip bir sahaba bar, şol öldüripdir diýýär. Ozam kasam içýär, her kim şu Asym ibn Sabytyň öldürip kellesini getirse, men şoňa ýüz düýe berjek diýipdir diýýär. Ýüz düýäň gyýmaty şu wagt näçe? Her düýe näçe şu wagt? Ýüz million bolýarmy? Hop näçe boldy gyýmat? Bir milliard boldumy? He? On milliard. Şeýlemi? Allahu ekber. Ýüz düýe berjek diýipdir. Şahsy bilen Sufýan ibn Halyt bir Adal Kare diýen taýfadan bir üç adam iberýär, gidiň Medinä diýýär. Ýol oýnaýarlar indi, pul gazanjaklar. Bir adamy öldürip getirsele, kellesini getirsele näme etjekler? Ýüz düýe berjek. Üç adam iberýärler, bar, ýalandan eddahy iman ediň diýýärler. Bir näçe nefer bize beriň diýip aýdyň diýýärler. Has-da Hazreti Asym beriň, awudan sesi bar, awudan tebliğ etýär diýip, şondan alyp gaýdyň diýýärler-de. Oň şondan gelýärler, Nebi aleyhisselam ýany Medinä, Hawa, näme biz musulman bolmana geldik, o bular sahabalar garşy alyp, gujak alyp, musulman bolduk ýa Resulallah, biz indi dogan-gardaşymyzy da bar, tada musulman etjek olary, olardan iman getirmek bilen teşwik etjek, tergip etjek, höweslendirjek, ýa Resulallah bize adam berseň, bir närseni kazy berseň. Harsy ýa Resulallah, şu Hazreti Asym bize berdi diýýärler. Bütün awudan sesi bar, gawy tebliğ etýär. Pygamber, pygamber habary ýok. Pygamber şonda şolara bäş-alty adamy bir rowaýat diýdi, on nefer berip goýberýär. Habar kimden alýaň? Sufýan ibn Halyt. O tada 200 nefer kafir bukup ýatyrlar. Haçan geler karşyda diýip. 100 neferden näp çyn mergenlerinden diýýär. Ozam şondan öwre aýlanýanda sahabalar habar bolýar. O hyýanat etdiler. Çykýarlar Fetfet diýip bir dag bar, şoň depesine çykýarlar. Ozam etekden kepleşmän durýarlar. Etek iniň baba öldürjekýä bizi zat diýjekýä biz size. 200 nefer dagyň töweregine aldyk. Näçe çykmaly ondan? Çykyp bilmejegini-de bilip durlar. Zat diýjekýä size, ýa sizi tutup berjek, bundan mal aljak, bir zat etjek. Onsoň Hezreti Asym diýipdir, Awwalky hyýanatlar etdi diýipdir. Hudaý pygamber diýip aldadylar, ýalana iman getirdik diýip, awwalky hyýanaty bolmar diýip diýýär. Bulara asly etimat ýok. Şondan uruşman durýarlar tamam. Okla bilen belle, belle, belle ok tökenýär. Gylyç bilen girýärler soň. Gylyçy urşa, urşa, bularda näme, bular on nefer-da, 200 nefer nirde? Şondan ýaňky Hezreti Asym Razyýallahu anhu şehit bolýar. Gurýaly-da aýtýar, şuny öljek bolup barýar. Näme diýse bilýäňmi? Ýa Rabbi Alla, meniň salamymy pygambere ýetir diýýär. Pygamber aleyhisselam bar, kän daş ýolda däl, Mekge bilen Medinäniň arasy hajy näçe ýol? 400 kilometr. Hala pygamber diri, sahabaň etigady pygamber menden habary bar diýen gürrüň ýok. Ýa Alla diýýär, meň salamym pygambere ýetir diýýär. Şo taýda pygamberden habary boldy Allataň emrinde. Allatala ýetiripdir, Jebrisalam ara düşüp ýetiripdirler. Ozal şehit bolýar. Şehit bolmaka-da eşidipdir awwal şu Sulafa diýen zenanaň şeýle-şeýle şony getiriň, kellesini getirsele men ýüz däne düýe berjek kellesinde arak-şerap içjek diýipdir kafir. Ýa Alla meň jesedim şu kafirlere nesip etme diýýär. O dogasy kabul bolýar. Öleni şu aňyrdan gelýänler kesjek bolup kellene bir topar balary gelýär aňyrdan. Külli jesedini töweregine alýarlar. Näme etjeklerini bilenaklar. Aý näme diýdi, gije bolsa gider bile diýdi. Balarla gije bolsa gider diýdiler diýýär öz jaýyna. Kündesine gije alar diýdi diýýär. Gije bolar ýa bolmaz Allata bulut, ümür, bulut zatly gelip ýagyn ýagyp, ýagyp, ýagyp jesedi alyp gitdi diýýär. Ýaňky on neferden galasy üç nefer galypdyr. Zeýd ibn Desene diýýär, Abdylla ibn Taryk bar, Hezreti Hubeýb bar. Bunuň üçüsini tutýarlar indi. Esir etýärler. Hezreti Taryk, Abdylla ibn Taryk men gitmeýän siz bilen diýipdir. Näme etseňiz edäň. Duran ýerinden gymyldama diýýär, muny urup şehit etdiler. Onuň ol iki sahaba Zeýd ibn Deseneni Hezreti Hubeýbe äkitýärler. Mekgä äkitýärler. Ol geçenki jelesede geçdi-a, Umeýýet ibn Halaf. Şoň ogly bar Safwan diýip. Şo hezreti Zeýd ibn Desenäni satyn alýar, ýüz düýe berip, dessur berdi diýýär, baryň äkidiň haramyň daşyna, atamyň ganynyň ýerine öldüriň diýip. Äkidip öldürdiler diýýär. Hezreti Hubeýbe zyndan edildi diýýär. Hojeýr ibn Abi Ihab diýen biri ony satyn alýar, öz öldürileniň adamynyň ýüz däne düýäň ýerine. Zyndanda onuň şoň bir däne kenizi bar. Şoň kenizi soran musulman bolýar. Şo diýýär, men diýýär, bardym diýýär. Hazreti Hubeýb zyndanda dur. Şu adamyň kellesi ýaly elinde engur bar diýýär-de. Şo wagt Mekgede engur-da ýok diýýär. Hudaý Tagala ryzk beripdir. Hezreti Hubeýb o zenana aýdypdyr şonda kenize, Meni öldürjek wagtlary maňa aýt diýipdir. Habar ber, men haçan öldürmeli bolsam maňa habar ber diýipdir. Onuň üçin habar berýärdi, şeýle şeýle seni öldürmeli wagtyň boldy. Onda maňa päki beriň diýýärdi, päki. Päki bilýäňmi? Gadym pesli şo tyg zatly şoň ýerine päki beriň diýýär. Onuň üçin goltuk gyllaryny gabat ýeriniň gyllaryny arassalaýar. Onsoň arasarap durka birden ýaňky öldürjek adamlaň oglanjyklaň bir ýör takynam Hezret Hobebiň ýanyna gelipdir. Bular gujagyna alypdyr ony şeýle. O munuň jany çykypdyr elinde päki. Bu-da öldürjek adam ajap gyrowgan indi. Onam şeýle gözletýär näme şuň janyny hat edermika diýýäňiz diýipdir. Muny berk görse oglan. Onsoň muny äkitýärler öldürmäne Hezret Hobebi. Onsoň şondan Öljek wagtynda Hezreti Ebu Sufýan o kafir wagty dara mindirýärler. Gawurýan ki seň ýeriňe Muhammet bolsun diýýärler üstady. Onda Muhammet sallallahu aleyhi ve sellemiň men şyňa razy diýýär, oturan ýerine aýagyndan tiken geçsin diýipdir. Ki meň ýerime ol öldürsin diýýär-de, men şyňa razy diýýär ki oturan ýeri Medinede aýagyndan tiken geçsin. Hezreti Ebu Sufýan şonda men şu jüre muhabbetli adam pygamberi görmedim diýýär. Şyň ýaranly şyň muhabbetli. Näme tagazam bar, birsi tagazam bar diýipdir. Ejaza beriň men iki rekat nefil namaz okaýyn men diýýär. Iki rekat nefil namaz Allah Tagala sataşmaly diýip dur-da. Rabbul Alemin sataşmaly. Namaz gawy jaýly okaýar, salam berýär. Ölümden gorkup namazy uzak etdi diýmedik bolsaň uzak ederdim namazy. Namazy jaýly okaýyn boldy. Namazy jaýly okamaklyk gerek. Onsoň şony öldürjek wagtynda etýän dogasy, Allahümme inni la anzuru illa fi wejhi aduwwin. Ýa Rabbi Allah, daş töweregim duşman, duşmandan başga göremok diýipdir. Allahümme inni la ejidu rasulen illa rasulik, febellighu anni esselam. Ýa Rabbi Allah, men seň pygambaryňa şundan meň kefimi eltsin, adam ýok eltmeklige, febellighu anni esselam, ýa Allah, meň salamym pygambara ýetir diýýär. Sahabaň etigady şi. Menden bir Allaň habary bar, gaýypdan başga hiç kim habar berip, habar ýetirmeklik elinde ýok. Ýa Rabbi Alla sen meň salamymy ýetir diýeni şo. Nebi aleyhisselam, We aleýkumessalam ýa Hubeýb diýipdir. Kim ýetiripdir? Allah Taala ýetiripdir. O şey etigat, şimdi diýýär, etigat Allah Taalanyň hakynda, pygamberiň hakynda sahabalaryň etigady şi. Ki bizden Allah Taalanyň habary bar. Gaýypdan bizde başga hiç kim habary ýok. Habar bolan bilen elinden gelýän iş ýok. Şol perişdeler bar näme? Kiramen katibin. Ýa'lemune ma tef'alun. Iki däne sylag ýazgujy bar. Ondan başga pygamberimiz her adamyň töwereginde 360 däne perişde bar diýipdir. Perişdesini çagyranyň, kömek ber diýeniň hiç peýdasy ýok. Näme diýip? Ygtyýarlary ýok. Allatagaladan dilemeli. Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz diýýär dämi? Alla dilemeli, Alladan dilemeli o. Aleme esbap bolsa ony getir, muny getir, bu bärdäki ugrunda aleme gaýypdenki göze görünmeýär. Töwekgelden bolar endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýünji bolma diýipdir. Söýünjiň daýanjy bir Hudaýa bolmaly. Ýa Berk Jepbar işan ýetişe bor diýip bilerler biziň tejribämizde bilýän. Berk Jepbar işan kim? O derýa gidende şony çagyrýarlar diýýär. Oň adyna balyk çykarýarlar diýýär. Berk Jepbar işan inşallah jenneti görüp ýatyr. Hur gyzlar oýnap gelip bersin inşallah. Biz soň haýbatyn bilemzok ki. Oki o dünýä gidigili. Oki bizden habary ýok. Seň taýmylyňdan näme habaryň bolar. Ony näce dogrulanaya diýen, dogrulanýan şeýtanyň gürrüňi. Jylla bar, zatlar bar ortada, şeýdip gümrah etýärler adamlary. Men aýdamok, Tefsiri Azizi diýýär. Ine ene kepsal iki jiltli bilen Tefsiri Azizi. Şonda ýazypdyr şony. Şeýtany şeýdip adamlary gümrah etýärler. Gawy adamlaryň suratynda bolup gelýärler diýýär. Ozam indi gürrüň şuň üstüne boldy. Şu Allama Leknewi rahmetullahi aleý ine şu kitap şoňky. Sahabalaň etigady pygamber hakynda şu. Bäşinji jildiniň Mejmu Resail bütin hüjrelerde tapylýan kitap. 31-nji sefesinde näme diýýär? Wa minha ma ýezkurunahu fi zikril mewlidin nebi. Nebewi pygamber sallallahu mewlidini okaýanlar hakynda Onda şular näme diýip aýtýarlar? Diýýär, Enne nuru Muhammed sallallahu aleýhi we sellem hulika min nurillah. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nury Allah Taalanyň nurundan ýaradylypdyr diýip aýtýarlar diýýär. Näme onuň? Bimana enne zatuhu el mukaddese Allah Taalanyň nurunyň zaty şol pygamberiň diýýär nuruna diýýär bir diýýär bir sen bir alet diýip aýtdygy-da maddetun li zatihi diýýär-de. Pygamberiň wujudy maddysyna şu Hudaýdan alnypdyr diýýär. Hop, osam näme? Muny öz ýanyna özleri düşündirip, bu Hudaý Tagalaň nurundan bolupdyr dämi? Hudaý Tagala hemme ýerde bar, pygamber şu Hudaý Tagala ýanak hemme ýerde hazyr-nazyr diýip aýtýarlar diýýär. Aýtýarlar bar şuny. Diýýär, aýtýarlar bar şuny. Osam şu sada şuny külden düýp-türşegi bilen red etýär we muhtelif zatlar aýtýar şolaryň aýtýanlarynyň hakynda. Bir hadys bar, hadysy iki aýdyp durlar bi, hawala hadys düşünşenakda diýýär. Başgaky muhakkykda diýip bir hadys alsaň mowzu ýalan gürrüň diýipdirler diýýän gürrüňi başga tahkyk ulamalar, muhakkak ulamalar aýtýar. Ta ahyr gürrüň yzyndan o pygambaryň ruhy mowlud jelesede gelýär diýip aýtýarlar diýýär. Nähorum gelan bolar? Onda diýýär, aý, bolsa bolamaly, we mujarrad ihtimal, gelse gelamaly diýip diýýär. Oň we hada aýdan batylun minel abatil, batyllaryň bir batylyşy diýýär. We yzyndan-da ahyrda diýipdir, We bil-jumle fel-lazimu ala kulli muslimin en ýehtada fi emsalil umur. Şuňa meňzeş dessan hekatlar hakynda musulman gaty habardar bolmaly. We la ýezkuru şeýen illa ba'de tenkihihi we tahkikihi minel kutubil mu'tebere diýýär. Etibar edilen kitaplar bar, şondan bir zat aýtjak-da bolsaň, şondan görüp aýtmaly diýýär. Ýöne suraly öňden gelen kitapdan bir zat aýtmaklyk, tahkiksyz bir zat diýmeklik, fe innehu jenaýetun azymetun, ulakan bir dyýanatsyz jenaýat, We hyýanatun jesimetun ulakam bir hyýanat diýipdir bilýäňmi? Oňam aýtjak bolýanym, ýani şuňku biziň aramyzdaky pygamber hakyndaky nagad adamyň etigady sahabalaryň etigady däl. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bizde diýipdir, olar diýipdirler ýöne bu arada dos oglunyň biri geldi, men ýa şeý diýip aýtdym diýende. Akgalada Molla Şerif diýip bir dostumyz bar. Şägirtleň biri, Muny ussat ýaňy birine sataşdym şeý diýip aýtdy diýdi. Näme diýip aýtdy diýende, Onda wede, Molla Şerif, men saňa aýtýan, kyýamatda meň elim ýakaňda, soň aýtmat diýip aýtma-ha! Pygamber hazyr-nazyr men saňa aýtdym, soň aýtmat diýip aýtma-ha diýip aýtdy diýdi. Şunça sap-sada şeý diýip aýtdy diýdi. Men men geň galyp men şeý diýip aýtýarmyşa diýende men ynanybilemok şoňa. Şonda şu kep hazyr-nazyr kim? Allah tebarek we taala. Allah tebarek we taala hazyr-nazyr ýok. Diňe şol. Zaty ki lem ýelid dogurmapdyr, we lem ýuled dogrulmapdyr. Huwel ewwelu Allah ýeke owwaldan barmyşdyk, wel ahyru ahyra çenli boljak, wel zahir hemme zat şondan habar berip dur. Wel batyn özi göze görnenak. Ýulijul leýle finnehar gijäni gündize salýan şol, ho gündiz gaçyp gitdi. Gijäni getirdi. We ýulijun nehare fil-leýl gündizi-de gijä getirýän şol, We ýuhrijul haýýe minel meýýiti, ölüp ýatan ýumurtgadan, dänelerden, nutfelerden dirini çykarýan şol, we muhrijul meýýiti minel haý, ölüp ýatan ýumurtgadan, ölüp ýatan ýumurtgany diri towukdan çykarýan şol, gawun-garpyzyky diri, ulalyp barýar, içindäki ölüp ýatan däneleri çykarýan şol. Zälikumullah, şuny etýäne kim diýerler? Allah diýerler diýer. Sahharaş-şemse wel-kamar, Aý-Güni aýlap duran. Goşa suratynda Enzele minessemai ma depeden ýagyn ýagdyrýan, Feanbetna bihi hadaik hemme bag-bakjalary gögertýän, hemme zat şol. Hemme zat şondan. Şondan başga hiç zadyň asan hakykaty ýok ýa. Şo bolmasa biz ýok ýa. Hudaý bolmasa hiç zat ýok ýa. Şo Hudaý bar hemme zat bar-da. Hemme zat şol aýlap durýar. Bu bir nokta. Geçenki jelesede ýene-de bir waka Hezreti Addasyň gürrüňi geçdi. Addas gulamy mesihi. Nebi aleýhissalamyň Taifden gelýärkä şo tada Otbe bar, Şeýbe bar. Bular-da şoň seýidi, Addasyň. Taifde gaty urup ýenjilende olar-da bärden Pygamberimiz gaty şoň baglaryna gelýär. Duşman bolup Pygamberimiziň ýüzi-gözüni görüp, aýagyndan gan akanyny görüp, Addasa baryp, ält şoňa biraz iýmäne engur getirip, Pygamberimiz Bismillah diýip aýdany şol, o geň galyp sorap, ahyr şu bu geçenki sen dessan ony aýtmajak bolýan, bu arada şu gürrüň bar, şony düşünmeli, musulman bolýar, musulman bolupda soňra şuň ikiden başlygy bar, Utbe bilen Şeýbe iki dogan bular. Şular Jeňge Bedre gaýtjak bolýarlar. Onuň bu dişe gaýtjak bolanlaryny bu musulman şularyň ikisiniň aýagyndan ýabşapdyr diýýärler. Bi abi we enti, bi abi we ummi entuma diýip. Enem atamsyz ikiňe gurban bolsun, gitmäň diýip. La ýusari'ani illa Siz äkidilmeýäňiz, meger ki öz ölüm jaýyňyza barýaňyz. Ýagşapdyr diýe, gitmäň diýip diýe bilýäňmi? Şejere jan çekipdir diýe. Ştada bir nokta bar, näme bilýäň, haýyr-hahy bar-da. Ýöne bir adam bir haýyry bilip dur, şu töweregindäkä-de şo haýyry ýetirmeklige alada etmeklik gerek. Haýyr-hahy öňçe özüňe gerek. Ikilenjen zenan oglan-uşagyňa gerek. Olardan artdyryp bilseň töweregiňe gerek. Düşündirip bilýäňmi? Şu wagt daşdan ýakyndan gelip dursuňyz. Men ertden bäri diýmäýin, öýleden bäri tähkik edip oturyşym. Şu haýyr-haýy kimden çüreyim? Öňçe özüňden çüreyim-de. Daşdan gelip dursuňyz aýaň. Wagt goýup dursuňyz. Malyňyz ortada, janyňyz ortada. Hezine etýäň-de bilýäňmi? Sen şu wagt ajygyňda hezine etýän dämi garnyňa? Mezit etseň hezine etýäň, harç etýäň-de. Şo suratynda işiň haýsy bir iş bolsa hezine etýäň şoňa, harç etýäs dämi? Iman-da harç isleýär. Aý ýetişemzak bize. Ýetişmeseň dünýäni tökeden maňa. Hı? Dünýäni tökeden maňa. Sen 5 gün işleýäň, heftede 2 gün diniňe wagt goý. Gündiz işleýäň, gije Kuran okymana wagt goý. Ajap uzak gijeler-de şular. Wagt goýmalyda sen şoňa. O şoňa Hudaý Taala bereket berjekdir. Özüňe öňçä haýyrhah bolmaklyk, özüňe pikir etmeklik, öz imanyňa, öz ahlagyňa, öz edebiňe, öz hormatyňa araň açylsa iman saklap bolmaýar, ahlak saklap bolmaýar. Açyk bolmaýar ýöne. Şu üýşmeleň bar şu üýşmeleň. Şu üýşmeleňden men aýrylaýyn, siz aýrylyň. Hiç haýsymyz düzüwli adam bolmaýar. Maşgalaň tazyýakyda gelip beren wagtlarym bu taýda öý salma bolup bilýäň. Oň üçin öý salamyzda üç günlükler hatda belli. Oň üç günlükde oň özüm bolmasam umumy bolanakda. Iki aý, üç aýda galdy bi. Oň men iki aý, üç aý galdy, men öz-özüm aldyraýan. Ýüregim bir gaýga gelýär. Men nätýän diýýän men. O zatda men näsem-de ýok bolansoň ol jedit bir zatlar ýüregimde döreýär. Nätýän diýýän men. Öz-özüme gaýgy etýän ha. Onsoň ahyr gördüm men hemme gürrüň şu jemde bolmadam şkola. Şu iki aý, üç aýlap üýşmeleňde ýok. Sen başlyk bolup edara etýän bolsaň bol, seni şolar ýaly muhtaç üýşmeleňden aýrylyň, ugruň çaşýar. Muny şu taýdan şyňa hezine etmeli. Öz imanyňa, öz ahlagyňa, öz edebiňe, öz Kuran okymagyňa şuňa wagtlary taksim etmeli. Işläp ýaň, gabyk işlemeseň boljakmy näme? Halal çörek gazanmak da ybadat-da. Oňa gürrüň ýok ki. Ýöne halal çörek gazanmak ybadat diýip metjitden galmak dogry däl ýöne. Ygtyýaryň barmy? Beriň kargany iberen akyp çäräň näme? Metjitde Allahu Ekber diýip dur-la. Haýýa ala sala diýip dur. Geliň namaza garşy diýip dur. Pygamberimiz nusga beripdir, her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allatagala şo bäş orun sylajak. Awalkysy, dünýäň darynyň derinden çykjak. Dörtsi, ýeriň aşagynyň gürrüňi. O uzak gürrüň. Biz onda hezine etmek gerek. Içer maşgalaňa-da şeýle. Oglan-uşak bilen mähriban bolmaklyk. Zenana, Beluşda zenanalar näme diýerler? Zenanalar beluşda ajize diýerler. Ejiz diýip aýtsaň-da ajize. Şundan ejiz-de, enenden aýrylyp, atasyndan aýrylyp, dogandan aýrylyp, külli zendigine aýrylyp saňa gelipdir. Bir umyt bilen, he, bir umyt bilen ýaşajak. Oňam şulara diýanatynyň ugrunyň hakynda hezine etmeli. Hijabyň hakynda hezine etmeli, imanyň hakynda hezine etmeli. Harç etmeli ki, olar öwrensin, wagt goýsunlar. Özüň Hudaý pygamber diýip berşiň ýaly, Hudaý pygamber fakat aýtmakda däl ki, dünýäň işine heleýe kömekleşmeklik. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öýde kömekleşermişdik. Gadym türkmenler näme diýerdiler? Erkek adam syfrany kaksa, şoň yzyna bereket çykgaý diýer diýerdiler. Biz oglanlykdan şony bize syfra kakdyrardylar şeý diýip. Erkek adam syfrany kaksa, öýüň işine kömekleşmeklik, has-da zenana aýbaş şolara kömekleşmeklik. Ýa şoňa meriz bolýada sen. Sen oglan guşagy saklamaklyk şolara gyn zada bize gezek galsa bara biz saklap başarmaýas olary. Aýtjak bolýanym bir mihribanlyk bilen gawulyk bilen eçer maşgalaň bilen dolanşmaklyk. Ýa dolanşmaklyk gaty bir möhüm zat. O tarapdan zenanlaryň da borjy şeýle. Pygamber Mukaddesimiz mübarek sözi bar, Dagy süýşürmeklige emr edilse, dagy süýşürse, zenana bar, adamsy bar. Adamsy diýse, dagy süýşür diýse diýýär-de. Zenana bir dagy süýşürse-de, ýene adamsynyň hakyny eda edip bilmer diýen gürrüň aýtdy. Düýäň üstünde bolasyň diýipdir Pygamber. Düýäň üstünde bolup, erkek adam söhbetdeş bolmaklygy söhbetini geçirmeli diýipdir. Iki taraplaýyn-da borç bar-da. Ýöne bir gürrüň bar, Çeragy ki bi menzel rewaz, ber mesjid haram ast-da. Bir aý ikiden oglan guşaňa gerek bolupdy. Sen ony beýläk şeýläk ibermeklik, beýläk şeýläk ibermeli diýen gürrüň ýok. Gazza-da kömekleşmeli, hemsaýaň garyp-gasara kömekleşmeli, emma öňünçä özüňki, özüňkiňi ödemeli. Ene-ataň sylagy hawa ol onda, oňa gürrüň ýok. Emma ene-ataň sylagy şerigatdan görnenä ki, ene-ataň şerigatyň tersine bir zat diýse, ýene-de oň aýdanyny etjek bolaýly. Her zadyň öz jaýy bar. Ene jan çeşim ýöne seň şu aýtýanyň men başarmaýan. Zenana oparym şo suratynda zor aýtyp ýa ýene bir zat etmeklik bilýäňmi bir aýtjak bolýanym bir şu bir halas edeýin şu zadyny instagramyndan görende başarmady ýatsamadym. Hop. Ýene süýjülik bilen, mähribanlyk bilen adamçylyk görkezmeli. Erkek adam daşarda işläpýär, zenany içerde. Oňam daşarda erkek adam 1001 adam sataşýar, uruşýar, sögüşýär. Zenany-da adamsy gelende, turandan ziň-ziňläp başlamaly däl-de. Wagt garamaly, aýtjak kepine, zadyna, bary bilen barlaşmaly, ýogy bilen ýoklaşmaly. Bilýäňmi, her kimde bir çykalgy bar-da, bilýäň, harjy bar, dahly bar. Şolary derňemeklik iki tarapdan zatlar gaty gerekli, ýöne asyl görelde bolmaly kim biz. Biz erkek adamlar gawy bolsak, gawy bolup başarsak, zenanaň senden şuny düşünsin, şi Hudaý diýip diýýär, şerigata ters gitmeýär şi. Şoňa gaýym durmaly-da. Galan wagtlary sen öýüň işine kömekleşen diýseň aýby ýok. Ýöne şerigatdan çykyp zenanaň şuny düşünmeli, şuny adam bar ahym hiç kim diýeni etmeýär. Iki taraplaýyn-da şu zatlar gaty bir gerek diýýär. Goşa suratynda haýyr-haýy daş-töweregiňe-de gerek-de. Ol gün bir adam jelesä geldi. Oň men näme boldy diýdim-de aňa. Küllen hotkeşi etjek bolup durlar. Näme diýip? Aý dünýeden doýdum men. etmeli. Şu form bilansbet adamda bar. Jamagada şo Hudaý Tagala towfyk edip biz şu hedaýete gelipdiris. Ki ulakan bir hedaýatda bizde näme bar öz günäkärligimizi bilýäs. Meniýetimiz ýok Hudaýa şükür. Şuny obaçy başga dost ýar dogan gardaşyňa-da hediýe bermeklik gerek. Aýtmaklyk gerek, diýmeklik gerek. Bu-da Hudaý Tagalaň öz islegi. Sure-i Safyň iňki ahyrky aýatam bardy oky, Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar, kunu ensarallah Allah Tagalaň dininiň kömekçisi boluň diýýär. Hudaý Tagala şeý diýip dur-da. Hudaý Tagala näme diýýär? Kunu ensarallah Allah Tagalaň dininiň kömekçisi boluň. Aý maňa näme aýt el çeksene. Hudaý Tagala aýdyp dur Sure-i Safda. Allah Tagalaň dininiň kömekçisi bol. Nä forum? Her forum bir kömek kömekçi bolup bolýan bolsa. Ştada keplememi keple. Ştada aýtmalymy aýt. Ştada emr meruf etmeli diý. Nehi münker etmeli diý. Mal harç etmeli gelewe baryň bolsa. Jan harç etmeli gelewe. Ýaraşdyrmalymy gelewe. Haýsy bir zat diýip otur. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar kunu ensarallah Allah Tagalanyň dininiň kömekçisi boluň. Kema kale Isa ibn Merýem hem çynanki Isa aleýhissalam aýtdy öz ýaranlaryna men ensari ilallah Allaň ýolunda kim kömekçi boljak diýdi Hezreti Isa aleýhissalam. Kalel hawariýun, Isa aleýhissalam ýaranlary, Nahnu ensarullah, biz Allah Tagalaň dininiň kömekçisi diýip aýaga galýarlar, bilýäňmi? Isa aleýhissalam aýdanda bir jemaat aýaga galypdyr, biz Allah Tagalaň dininiň kömekçisi diýip, bize Hudaý Tagala aýdypdy, kunu ensarallah. Türkmenler näme diýýär? Özüň owasaň bir halk işiň bolmaýar. Şijire biz Kuranyň täliminden daşda. Halk bilen näme işiň bar? Halk bilen işiň näme boldy sen? Sen halka kömekçi bolmaklyk An-nasu hadysda gelýär, adamlar Allah Tagalanyň oglan-uşagynyň menziletinde diýipdir. Oglan-uşak sen näme üçin gowurýarsyň? Hudaý Tagalaň bendeleri däl, Hudaý Tagala oglan-uşagynyň ýalak mysal bolupdyr. Bilýäňmi? Şu Hudaý Tagalaň bendelerine ýagşylyk etmeklik, Hudaý Tagalaň diýanatyna haýyr-haýy etmek. Onda şu taýdan maňa näme diýip bize şo Nebi Aleyhisselam näme diýýär? Men lem ýa'mur bil ma'ruf. Her kim ýagşa çagyrmasa, we lem ýenhe anil munker, telekeden gaýtarmasa, feleýse minne, bizden däl diýipdir. Biz onda her bir muret bolsa, özüňe haýyr-haýy hezine etmeli, harç etmeli, wagt goýmaly. Oglan-uşagyňa-da şeýle. Dindar etmeklige oglan-uşagy harç etmeli, borç etmeli, wagt goýmaly. Diýanat-da ösjek bolsa şo suratynda, Zähmet çekmeli aýdyp diýmek elimizden gelýär. Oň galany kim bilen? Allah tebarek we taalanyň özüne galypdyr. Onsoň şu suratynda wagtymy taryban bolup bardy. Başga nokatlar iki zat aýtsam inşallah Allah taala nesip etsin inşallah olary indiki jilde goýaýyn. Berlen nowada bilýän 5 wagt 5 günlük dünýä. 5 gün diýip türkmenler. Näme 5 gün bolýar? Bäş gün öde, şu gün bar, düýn bar, ertir bar, birigün bar, soňky gün bar. Türkmen umuman şu kepilini şu bäş gün aýtýar-da. Düýn diýýär-de, öňňin diýýär, öňküsi gün diýýär. Ondan öňküsi gün diýip kän hereket dolanarka-da bilýäňmi? Bäş günde şi, şaý başga täwili-de bolsun indi, bäş ýyllyk dünýede. Ine sahabalaryň dessanlary şo zamanda eden edipdir, giden gidipdir, gaýdan gaýdypdyr, hemmesi ölüpdir. Biz-de öljek, muňa hiç bir şek ýok. Eýni her ýylda ölüp ýatan ýeriň direlişi ýalak, biz-de Hudaý Tagala gabra girenimizde janymyzy ýaňaşdan getirip, sorag-jogap bolup, ta kyýamat çenli şol ýa jennet ýa jähennem bolýar. Ýamaşadan Kyýamat bolanda onam ruhly gelip jesede girjekler. Wa min aýatihi, Allah Tagalanyň nyşanylaryndan bir nyşany, öwrüläp direlmekligiň haklygynyň hakynda. Wa min aýatihi, Allah Tagalanyň bir nyşanysy, nyşanylaryndan, enneke teral arda haşi'a, sen ýeri görýärsiň çelem-çäş bolup ýatyr diýýär. Orak orulýar, ho, symyş galýar. Saman-da ýygnalýar, arpa-bugdaý ýygnalýar, tozanlap ýatyr. Bir aý, iki aý, üç aý ýagyn ýagynar. Fe-izâ enzelnâ aleýhel-mâ her wagty ki biz Allah depeden ýagyn ýagdyramyzda diýýär, näme bolýar? Ihtezzet we rabet gymyldaýar, göge çişýär, näme bolýar? Etekdäki däneler ki ölüp ýatydy, ýagyn sebäpli direltdi. Inne zâlike lemuhyil mewtâ Bişek şu Allahy ki ölüp ýatan ýeri direltýär, hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir, bilýäňmi? 100 şo gün biziň öňümizde bar. Islesek-de bar, islemesek-de bar. Ruzy mahşer ke jan gudaz bowat, awwelin purşez namaz bowat. Iman etigadyň salym hawa awwal başda namazdan soraljak. Güne bäş wagt imtihan, başardygymyzda metjitden galmaly däl. Mümkin boldugyndan öýde okamaly näden? Oşa suratynda namazy jaýly okamak. Ýa bir nokta aýdasyň bilen namazdan soňra Weli biziň namazymyzda bir namazdan öwünçä bar, bir namazdan soňram bar, bir namazyň özi bar. Şu namazyň öwülen ady bize haýyrrak namazyň özünden. Bir dikkadan aýdyp durun-da. Namazyň öwi bar, namaz başlan ahyry. Gel namazy gözleşip dur. Namazdan soňram bir etmeli işiň bar, namazyň özi bar. Şu namazyň iki tarapynda bolmaly ýagdaýda bolsak, şu okaýan namazymyzdan-da bize gowrak. Namazyň öwünde näme bar? Gelip namazy gözleşmeklik. Azan çekilipdir, kamat diýipdir ýa diýmäpdir. Şu gelip metjide namazy gözleşip durýanda, haçan namaz okylýar? Şu namazy gözleşip durmaklyk Pygamber sallallahu Eý, namaz okyp duran ýalak diýýär-de. Diýip o tada kabul bolýar ýa bolmaýar gürrüň ýok. Şol çyndan namaz o tada. Namazdan öňçe namazy gözleşip durmaklyk. O namaza okydyk indi. Namazdan soňram oturyp ýalbarmaklyk. Indi eliň galdyr ýa galdyrma. Ygtyýaryň adyndan bir tarap Allahu Ekber diýýäň, üst tarap Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah. Ýa-da bagyşlamaklyk isleýän diýip aýtsaň. Estagfirullah manysy näme? Ýa-da bagyşlamaklyk isleýän. Näme istigfar etdiň? Şeň okaýan namazyňa, ýa-da menä dogry okyp başarmadym. Bir ursam kümmetde, bir ursam taşada, bir ursam arfa bugdaý gap bolupdyr, ýaryp ýere namaz şi. Ýa-da başaramyşym boldy diýip ýalbarmaklyk. Namaz okaýan soň çalt turup gitme. Otur, doga et özüň. Azyndan Allahu Ekber bir sapar, Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah. Allahümme entesselam we minkesselam tebarekte ýa zel jelal we ikram. Biziň şu okaýan namazymyzdan şu namazyň öwülen soňy bize beter gowrak ýöne. Eger şeýtsek ýöne. Namazdan öň çekip otursak, namazdan soň oturyp ýalbarsak. Näme? Doga et ýaly men başarama şol ýa Rabbi. We namazy jaýly okamak. Namaz jaýly okymaly. Hudaý Tagala kimede namaza ehtiýajy ýok. Biz namaza ehtiýajymyz bar, şo namazy jaýly okymaklyk. O üç tarap Subhan Rabbiyel Azim, üç tarap Subhan Rabbiyel Ala, bula bir howlukmaçlyk namaza. Azyndan bäş, ýedi, dokuz tesbihatlaň bar-a. Uzak-uzak aýtmaklyk. Semiallahu limen hamide diýeň-a, dik durýaň, Rabbena lekel hamdi dik durup aýtmaly, Pygamberimiz durarmyş şonda. Otada näme fikir etdi pygamber men gören ýerim ýok. Ýöne ýewme ýakumun nasu li rabbil alemin diýýär Kuranda. Ol bir gün ki adamlar dik durjak Hudaý Taala diýýär. Kyýamat güni hemme adamlar siz semiallahu limen hamide rabbena lekel hamd dik dur, bu taýda dik durmak bar. Şony ýadyňa salmak. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer nagat agyr. Şu asman ýeriň agyrlygyny biljek bolsaň näme etmeli bilýäňmi? Bu 20 kilo tüwini eliňe al. Ýüz müte şeýle äkitdi öwrüle geldi öýüňe. Oň hesap et nagat agyr bolma şu asman ýer. Şu oturda fikr et nagat agyr şu asman ýer. Bir zerre de bu da o binahaýat jahanyň içinde. Kime sen sežde etjek bolýaň, kime sen ruku etjek bolýaň bilýäň. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd dik durda aýt şony. Dur otuň şu zada. Allah Tagalanyň hazyr nazyr bille Allahyň gudratyna fikr edip şu suratynda jaýlydan jaýly ruku, jaýlydan jaýly sejde şoň bereketine arameş gelýä, sukun gelýä, ýüregiňe giňişlik gelýä. Innel insane hulika halua diýýär Allah Tagala Kuranda. Ynsan diýýär bisabyr ýaradyldy diýýär-de. Iza messehuş şerru jezua diýýär. Kynçylyk ýetende diýýär, perişan, heý-waý-heý-waý diýip otyryn türkmen dilinde zady. Iza messehuş şerru jezua diýýär. Kynçylyk ýetende diýýär, jeza, feza et diýýär, gyk-çyk et diýýär diýýär. We iza messehul haýru menua diýýär. Haýyr ýetse, baýysa-da diýýär, bahyl diýýär diýýär, bahylçylyk et diýýär diýýär. Illel musallin. Meger namaz okaýarlar diýýär. Haýsy namaz okaýarlar? Ellezine hum ala salatihim yuhafizun diýýär. Ellezine hum ala salatihim daimun, hemişe namaz okaýarlar diýýär. Ellezine hum ala salavatihim yuhafizun, namazy goraýarlar diýýär, bilýäňmi? Şu namazyň bereketine seň ýüregiň giňeýjek, imanyň kuwwatlanjak, bilýäňmi? Inşallah şol zatlary jaýyna getirsek, şoň berekedine hem dünýämiz, hem ahyretimiz abat bolar. Ogluň şonda namazyna habardar bolmaly. Ýedi ýaşandan soňam ogluň şo namazy öwrenýär. Teşwik bilen, tergip bilen, höweslendirmeklik bilen Şu zatlary şeýdip oturyp gitsek inşallah umyt bar bizde imanly inşallah gideýli. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.